Gepleyer Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleyijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anna Urban. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň häkim wezipesini KK Trawnyň häkim bolup işlän Şöhrat Amanyliýew belledi. Türkmen Döwlet Habarlar Gurulunyň rus dilinde maglumatyndan belli bolşuna görä, Ahal vilayatynyň häkim bolup işlän Taňyrguly Atakalliýew golaýda Lewap vilayatynyň häkim wezipesine bellenildi. Emma Atakalliýewiň Ahal vilayatynyň häkimliginden haçan boşatylyny barada türkmen diline habarlarda hiç zat aýdylmaýar. Ýönem etdi KK Trawnyň häkiminiň wezipesiniň odal häkimiň ornwasary bolup işlän Arman Gurbanowyň üstüne ýüklenilerini welin aýdylýar. Bu kadr çalışmaları prezidentin yurdun vilayetlerini edýän saparyna ilki Lewap vilayatyna soň Bar vilayatyna baryp vilayet ýolbaşçylaryny we käbir etrap häkimlerini täzelemeginiň ýa-da gabat geldi. Şeýle-de prezidentin yurdun Demirgazyk vilayatyna daşogda hem sapar etmegine we kadr çalışmagyna garaşylýar. Türkmenistanyň soňky 20 ýylda hökümetiň jogapkar wezipelerine işlän adamlaryň, vice-premierleriň, ministrleriň, vilayet etrap häkimleriniň, pudak ýolbaşçylarynyň işden boşadylmagy olara käýinç duýduruş berilmegi, odal resmiýetlerin onlar çatynyň jenaýatda aýplanmagy adaty da urly. İkinci tarapdan prezidentin kararı bilen ýokary wezipelere bellenilýän emellarlaryň terjimehallary, iş tejribeleri, soňky gwarlary barada köplenç hiç bir maglumat berilmeýär. Ýöne işden aýrylýan kadrlaryň bir umumlygyny bellemek gerek. Olaryň köpüsi işde goýuberen düýüplü kemçilikler üçin elip işden boşadylýar. Ýöne olaryň hemmeti işe bellenende de işden aýrylanyna da prezidente minnetdarlyk alkyş sözlerini aýdýar. Berdimuhammedowyň soňky häkim çalışmalary bir tarapdan maý aýyny korrupsiýaga garşy başlan göreşiniň dogamy bolup görnýär. Emma prezident marda esasan o huzurlyk önümleriniň yeterlik öndürilmezliginden, buğday planynyň dolmazlygynyň, meýdanlarda galan paýta hasylynyň ýygnalyşynyň haýarlygyndan nägile boldy. Şeýle-de prezident o we etrap ýerlerindäki durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak, ýollar, köpürler awatlamak, sosial maksatly desgalar gurmak bilen bagly kemçilikleri belledi. Ýöne häkimlige bellenen täze millarlar bu kemçilikleri düzeltmek, önümçüligi östürmek we o adamlarynyň durmuş ýaşaýyş derejelerini ýokarlandyrmak barada hiç bir anyk wada bermediler. Anonim şertlerde pikirini aýdan 60 ýaşly ahally kärenesi prezidentin Lewapda mardagdan kemçilikleriniň ahally hem bardygyny aýdýar. Lewap vilayatyna häkim bellenen Atakalliýew öňkü ýolbaşçylyk eden vilayatyny o huzurlyk önümleriniň bolçulugyny öretdi. O adamlarynyň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrdy ýa etrap owa ýollaryny düzeltdi. İlaty arasy agy suw bilen üpçünetdi diýip hiç kim aýdyp bilmez diýip ahally kärenesi Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Şwesiýada ýaşaýan türkmen ykdysadçysy Hudaýberdi Orazow prezident Berdimuhammedowyň kadr çalışmalaryny bir näwelli adam işden aýryp ýerine başga bir näwelli adamy goýmak diýip atlandyrýar. Şeýle-de kadrlar çalışmagyň diňe kemçilikler açyk aýdyp, täze bellenilýän emellaryň öňüne anyk meseleler goýulan halatyny netijeli boljakdygyny belledi. Hakykatdan bir onu aýyrjak bolsaň, goýjak bolsaň, onu kemçiliklerini hakykatdan aýdyp düşündirip, oşo halkym düşünýär. Goýan adamyň öňünde belli bir ýalmasatlar goýup, şöýdip bir kadr meselelerini çözjek bolmaly da. Hudaýberdi Orazow Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşliginde Türkmenistanyň halkynyň häzir agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini, emma Berdimuhammedowyň edýän hereketlerini hakyky il ýurt aladasyny görüp bilmeýändigini aýtdy. Egerde daşyndan seretseň Berdimuhammedow bir dünýäde, halk başga bir dünýäde ýaşaýan ýaly. Emma onuň öz siýasatyny azazgan bolsa üýtgetmegi gerek diýip türkmen ykdysadçysy aýtdy. Öz siýasatyny üýtgetmeli de öz siýasatyny üýtgetmeli. Ýöne gynalsak da şu öňkü gidişine gidip oturýar. Prezident Berdimuhammedow marda iş saparyna bolany, odal hem boyun alşýaly, dogam edýän kemçilikler üçin degişli ministrlikleriň we pudak edaralarynyň başlyklarynyň, ýagny iň ýokarky ýolbaşçylaryň hem gönnün jogapkardygyny umumy sözler bilen boyun aldy.